Salam qadırdan iyilleşler, salam məhriban imandaky doganmam. Rabbimizin her biriňizi bereketlemegini, pata bermegini we onuň rahatlygynyň, şadlygynyň sizin kalbyňyzda orun tapmagyny dilek edip, dogurluk ýoly gepleşimide başlaýaryn. Bilşiňiz ýaly Hudaý her bir insany, milletine, onuň diline, kimdigine, nähilligine seretmezden süýýär we özüniň ajaýyp maksadyny, özüniň mukaddes ýazgylaryny her bir insana aýan etmek isleýär we her bir insanyň onuň ajaýyp sözlerini öwrenmegini, onuň kanundyr parzlaryny öwrenip bilip, olara boyun bolup, olar arkaly bereketlenmegini isleýär. Bu sebäpden Hudaýyň mukaddes ýazgylary dürli dillere, dünýäniň ähli halklarynyň dillerine terjime edilýär. Sebäbi Hudaý her bir insanyň öz ene diline Hudaýyň merhemetli, bereketli sözüni bilmegini isleýär. Hudaýa şükür, Hudaýyň mukaddes sözleri, ýagny Hudaýyň mukaddes ýazgylary biziň ene dilimiz bolan türkmen diline hem terjime edilip çapdan çykdy. Men elimde ilkinji gezek mukaddes kitabın ählisini, ýagny bütün mukaddes kitaby türkmen diline çap edilen kitap görnüşine elim aldım. Bu meniň üçin gaty uly batlylyk. Men bu üçin Hudaýymyza şükür edýän we minnetdarlyk edýän. Ony başyma degizip öpmek isleýän. Sebäbi hakykatdan da Hudaýyň ajaýyp akyldarlyk sözleri, onuň ajaýyp maksatlary, onuň bizim üçin ýagşy niýeti onuň mukaddes ýazgylaryna, peýgamberler arkaly aýan eden sözlerine bize berilendir. Biziň halkymyz hem Hudaýyň, yaradyjy Hudaýyň bu ajaýyp sözüne, öz ene diline eýe bolandygy üçin men öz halkymy her biriňizi hem gutlaýaryn. Goý Hudaýymyzyň mukaddes sözleri her birimiziň kalbymyza orun tapyp, olara boyun bolup ýaşap, Hudaýyň isleýän bereketli durmuşyna, ajaýyp gutuluşyna ýaşamaga Hudaý her birimize pata bersin. Eger Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny okamak isleseňiz, biziň gepleşiklerimiz arkaly bize hat ýazyp bilersiňiz, habarlaşyp bilersiňiz we biz size bu mukaddes ýazgylary size el ýeterli bolmagyna we elimizden gelen ýardamy etmek isleýäris. Diňe bir türkmen dilinde däl, bütün Orta Aziýa dillerinde hem, özbek dilinde, gazak dillerinde, başga dillerde hem Hudaýyň mukaddes ýazgylary bugün terjime edilip yerli halklara ýetirilýär. Bu hem Hudaýyň her bir insan üçin edýän aladasyndan bir alamatdyr. Hakykatdan hem Hudaýyň sözüni öwrenmek, olary okamak, öwrenip durmuşymyza berja etmek gaty wajypdyr. Çünki Hudaýyň ýazgylary, Hudaýyň sözü bize ýaşaýyş getirýär, bize dogry ýaşamagy öwredýär. Hakykatdan hem batlylygyň, ýagny Hudaýyň ajaýyp merhemetden, bereketden dolu ýaşaýyşynyň nämeler esasyndadygyny Hudaýyň ýazgylary arkaly bilip bilýäris. Diňe bizi bereketli durmuşda ýaşatmak bilen çäklenmän, Hudaýyň sözü bize garşy bolan, bizim karşımıza hareket edýän günäli zatlardan, ýagny şeytanyň, o we onuň gara güýçleriniň mekirliginden, aldawyndan hem habardar bolup olara karşı durmakta hem we dünýäniň yalan ýörelgelerini bilip olara karşı ýaşamakta hem, habardar bolmakta hem Hudaýyň ýazgylary bize ýardam edýär. Dawud peýgamber Hudaýyň ýazgysy barada näme diýipdi? Ol oňa näme diýdi? Senin sözüň, senin parzlaryň, senin kanunlaryň meniň ýodama, meniň ýoluma ýagtylyk saçýar. Olar bir çıra kemindir diýdi. Ýagny biziň gitjek ýolumyza, nire gidýändigimizde bize görkezer ýaly Hudaýyň sözü, mukaddes ýazgylary bize ýol görkezýär, ýagtylyk saçýar. Diňe bir nire gitjämizi görkezmän, şol ýoluň ugruna bize bolan howplary hem şol çıra bize aýan edýär. Ýagny ýagtylyk bize görkezýär. Şonuň üçin
Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny öwrenmek, olary kalbymyzda ornaşdyrmak we olara boyun bolmak biziň her birimiz üçin gaty wajypdyr. Bugünkü gepleşimizde hem biz siziň bilen mukaddes ýazgylaryň näme üçin wajyplygy we näme üçin gerekligi hakynda käbir ayatlardan, Hudaýyň sözünden, türkmen dilindäki ýazylan kitapdan biz okap siziň bilen öwrenäris. Bu sebäpden baştan başlap hatta Adam ata we Howwa eren bagynda Hudaý yaradanna hem Hudaý öz sözüni olara aýan etdi. Ýagny belli bir berjay edilmeli we gulak boyun bolmaly hakykatlaryny Adam ata we Howwa hem aýdypdy. Emma bilşimiz ýaly, haçanna Adam ata we Howwa we adamzat nesli asırlar boyu haçanda olar Hudaýa boyun bolup gelenlerinde, Hudaýyň aýdanlaryny öz durmuşuna berja edenlerine, onda Hudaýyň bereketleri olaryň üstüne ýagypdy. Hudaýyň ýaşylyklaryny öz durmuşlaryna we jemgyýetlerine görüp bilipdiler. We haçanda boyun bolmaganlaryna, Hudaýyň habardar eden zatlaryny dinlemän, boyun bolmagan wagtlaryna günäniň we dünýäniň näletleri, yamanlyklary olaryň başyna gelipdi. Baştan başlap, Adam atadan başlap, Hudaýyň nesillerine öz hakykatlaryny mukaddes ýazgylaryna aýan edip geldi. Çünki Hudaý insany söýýär we insan üçin niýeti, eslegi, maksady gowudur. Şonuň üçin ol Hudaý biziň aladamyzy edýänligi üçin bize kanunlaryny, parzlaryny, wesiýetlerini, wagdalaryny aýan edip geldi. Ol bizi söýýär, ol biziň bilen ýakyn gatnaşykda bolmamyzy isleýär. Şonuň bizi öz çagasy kimin, balalary kimin söýýär. Şonuň üçin ol bize mukaddes ýazgylaryna, kanunlaryny, buýruklaryny, parzlaryny, wesiýetlerini aýan edip geldi. Çünki Hudaý bizi goramak isleýär, Hudaý bizi bereketlemek isleýär. Şonuň üçin hatta ilki Hudaý Israil halkyna 10 tapşyrygyny berenne hem, ýagny Musa peýgamber arkaly Hudaý 10 tapşyrygyny we beýleki kanunlaryny, parzlaryny Israil halkyna halk hökmüne beripdi. Şonna ol duýduruş edipdi. Gelin bu arada kanun taglimaty 11-nji babtan okap Hudaýyň duýduruşy barada mukaddes ýazgydan okalyň. Kanun taglimaty 11-nji bab 26-njy ayat. Serediň näme diýär? Hudaý öz halkyna şeýle duýduruş berýär. Seret, bugün men siziň öňüňizde alkyş we nälet goýýaryn. Hudaýyňyz Rabbiň bugünkü meniň üstüm bilen berýän buýruklaryna boyun egseňiz, alkyş alarsyňyz. Emma özüňize näme tanyş bolan başga hudaýlaryň ýzyna ýerip, Hudaýyňyz Rabbiň bugünkü meniň üstüm bilen berýän buýruklaryndan ýüz öwrüp, olara boyun egmeseňiz, onna siz näletlenersiňiz. Şol bir kitabyň 26-njy babynda hem Musa peýgamber arkaly Hudaý ýene de öz halkyna şeýle diýip duýduruş beripdi. Haçanda olara kanunlaryny berenne. Serediň näme diýär? 26-njy bab kanun taglimaty. Ýagny meniň okaýan ýerim Musa peýgamberiň Tövrat kitabyndan. Ýagny Tövratyň 5-nji bölümünden kanun taglimaty 16-njy aýatda şeýle diýär. Hudaýyňyz Rabbiň bugünkü size berýän şu parzlaryny we hökümlerini berja edin. Olary tutuş ýüregiňiz bilen, jan tenden ýerine ýetirin. Bugün siz Rabbiň öz Hudaýyňyz bolmagyny gazanyp, onuň ýolundan ýörejekdiňizi, onuň parzlarydyr tawşyryklaryny we hökümlerini ýerine ýetirip, oňa gulak asjakdyňyzy mälim etdiňiz. Bugün Rabb söz berýär, ol sizi özüniň gymmatly halky hökmüne saýlandygyny we onuň buýruklaryny ýerine ýetirmeligiňizi mälim etdi. Çünki ol şöhratda, meşhurlukda we syla hormatda özüniň yaradan ähli milletlerinden sizi ýokarda goýdy. Ol öz söz berýär, siz Hudaýyňyz Rabbiň mukaddes halky bolarsyňyz. Ýagny Hudaý şu taýda Musa peýgamber arkaly Israil halkyny saýlandygyny
ve olara aýratyn ünüs berýändigini ve olary öz Hudaýyň halkydygy üçin olara öz kanunlaryny berendigini, wesiýetlerini, buýruklaryny, parzlaryny berendigini ve olary şo sebäpden, ýagny olaryň Hudaýa degişlidigi üçin, Hudaý bilen aýratyn gatnaşykdadygy üçin Hudaý olara bu kanunlary beripdi. Ve olary berja edenlerine Hudaýyň bereketlerinin olaryň üstüne ýagjakdygy. Emma günäli hereketler etse, başga hudaýlaryň izine düşse ýa-da Hudaýyň parzlaryny, buýruklaryny berja etmese, onu günäniň netijesinde döreýän näletleriň olaryň üstüne geljekdigini Hudaý habardar etdi. Görüşimiz ýaly Hudaý iki taraplaýyn öz mukaddes ýazgylaryny bize aýan etmek arkaly iki tarapdan bize ýardam edýär. Ýagny bir tarapdan ol Hudaýyň sözlerini, onun buýruklaryny berja etmek arkaly biziň yeňişli ýaşamagymyzy, bereketli ýaşamagymyza eýe bolmagymyz we olara boyun bormak arkaly erwetlikden, günälerden we dünýäniň ýalanyndan, şeytandan uzakta galmak, onun aldawyndan, mekirliginden hem diýilmegi bize öwredýär. İkinci bir tarapdan bu dünýäde doğruluğa, bu dünýäde batlylyga nädip eýe bolup biljekdigini Hudaý öz ýazgylarynda aýan edýär. Ýagny dünýäniň ýörelgeleri bilen ýa-da şeytanyň aldawy bilen, mekirligi bilen olara aldanyp, şolara ynanyp gelsek, onda Hudaýyň isleýän hakyky batylygyny biz öz durmuşymyzda görüp bilmeýäs. Her bir insan durmuşda bir zadyň izinden ylgaýa. Ýagny her bir insan batylygy nähildir bir zatda tapmak isleýär. Dünýä belki de baýlyk gazansaň, ýa-da bir nähildir üstünlük gazansaň, nähildir bir derece gazansaň, şan şöhrata eýe bolsaň, ýa-da keýpi sapada ýaşasaň, ýa-da başga bir zatda sen batly bolarsyň. Sen şol kalbyňdaky boşlugy şolar arkaly doldurup bilersiň we şonu nähildir bir zada eýe bolsaň, şonu sen batlyga eýe bolarsyň diýip bize öwredýär. Emma beýle boş zatlaryň izinde algamak bizi çyn batlyga ýetirmeýär. Hatda iň baý bolan adamlar hem, ýa-da iň beýik ulu derejäge ýeten adamlar hem, ýa-da nähildir bir iň gowy keýpi sapanyň içinde ýaşaýanlar hem iň soňunda kalbyndaky boşlugyň şo zatlaryň doldurmaýandygyny bilýär. Sebäbi adamyň kalby Hudaý bilen gatnaşyga, Hudaýyň sözündäki, Hudaýyň wadalarynaky, onun ýaxşy niýetlerine bolan ynam arkaly ol doğruluğa, batylyga eýe bolýar. Bu sebäpden Dawud peýgamberiň mezmuruna batlylyk hakynda, çyn batlylygyň nämeden gelýändigi hakynda bize şeýle diýip aýdýar. Gelin muny Zebur kitabynyň 1-nji mezmuruna okap geçeliň. Bu taýda Dawudyň çyn batlyk hakynda, ýagny Hudaýyň sözüne esaslanan, Hudaýyň hakykatlaryna esaslanan durmuşda batylyň bardygyny bize ýatladýar. Seredin näme diýär? Rebbiň kanunundan lezzet alýan, gije gündüz ol barada oýlanýan adam batlydyr. Ol erwetleň maslahatyna gitmeýär, günäkärleň ýoluna ýöremeýär, ýaňsylaýjylaryň arasynda oturmaýar. Ol akar suwlar ýakasynda ekilen, miwesini mövsüminde berýän, yapragy solmaýan agaç kimindir. Ähli edýän işi oňuna bolýar. Erwetler bolsa beýle däldir. Olar ýeliň sowran harpygy ýalydyr, ýagny samany ýalydyr. Şoňa görä erwetler höküm çykarlanna, günäliler de dogrular öňünde, ýagny dogrular mejlisinde durup bilmezler. Çünki Reb dogrularyň ýoluny gözden salmaýar. Erwetleriň ýolu bolsa helakçylyga uçradýar. Nähili ajaýyp sözler. Hakyky batlylyk ýene de Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny, Hudaýyň mukaddes kanunlaryny, Hudaýyň ajaýyp bizim üçin aýan eden maksadyna düşünüp, şolar esasynda durmuşymyzy gurmak we onuň aýdanlaryna boyun bolup, gulak asyp ýaşamakda gelýändigini
Davud peygamber. Ol diňe bir peygamber däldi, bilşiňiz ýaly Davud Israýlyň iň belli, iň üstünlikli paçasydy. 40 ýyldan köprek wagt içinde ol Israýl halkyna paçalyk süren belli bir paçady. Emma onuň batylyň çeşmesi, onuň yeten derejesi, onuň paçadygy ýa-da onuň bir peýgamberdigi däl, näme diýe? Rabbin kanunundan, ýagny Hudaýyň sözünden lezzet alýan, giýje günniz şol barada oýlanýan batlydyr. Näme üçin? Sebäbi beýle adam haçanla Hudaýyň hakykatlaryna teşne bolsa we şol Hudaýyň hakykatlary esasynda ýaşasa, onda ol üstünlikli bolar. Onuň üstünligi dünýäniň maddi zatlaryna ýa-da derejesine, nähildir bir at alanyna bagly bolman Hudaýdaky umydyna, Hudaýdaky Hudaýyň söýgüsine eýdigi, Hudaýyň sözleriniň onuň durmuşyna, orun tapanlygyna esaslanýar we netijede nähil durmuşda ýaşaýar. Ol şutaýda näme bilen deňeşdirdi? Ýagny näme diýdi? Hudaýyň kanunlaryna, Hudaýyň sözüne durmuşyny esaslandyrýan adam akar suwlar ýakasyna ekilen miweli agaç ýaly. Ýagny bu agaç nirde ekilen? Akar suwlar ýakasynda ekilen. Hemişe suw akyp dur. Başga bir terjimede deryalar ýakasyna diýär. Diňe bir akyan kiçijik ýap däl. Birnäçe deryalaryň, birnäçe akyan suwlaryň, ýagny suwuň bol ýerine hemişe ýaşaýyş getirýän, arasalap durýan suwuň akyan ýerine ekilen bir agaja meňleýär. Ol agajyň nähili häsiýetleri bar. Ol agaç mövsümine her gerek şol çykmaly, öndürmeli miwelerini mövsümine ol miwe öndürýär. Onuň yapragy diýe hiç haçan solmaýar. Bu nähili gowy ýaşaýyş. Her bir insan bu dünýäde at goýup gitmegi, ýagny nähildir bir özüniň gymmatyny adamlara, ýakynlaryna, çağalaryna ýa jemgyýetine bildirmek isleýär. Şeýle ýaşaýyşyň, ýagny gowy häsiýetiň, Hudaýyň bereketli ýaşaýyşynyň gowy häsiýetleriniň, onuň söýgüsünden, rehiminden, gowulugyndan, ýaxşy niýetliliginden, ähli biziň üçin isleýän gowy zatlaryndan doly, söýgüden doly, adalatdan doly, merhemetten, rehimden doly, sabırlykdan doly ýaşaýyşda ýaşap at galdyrmak gaty wajypdyr. Ýagny Hudaýyň gözüniň alnyna dogry ýaşamak gaty wajypdyr. Beýle ýaşaýyş haçan bolup bilýär? Diňe haçanla biz Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny söýenimizde, olara teşne bolanymyzda, olar hakynda giýje günniz oýlananymyzda we olary öwrenip durmuşymyzda berja edenimizde, kulak asanymyzda Hudaýa, boyun egenimizde, şonna biz batlylyga, şonna biz miweli agaç ýaly bolup bilýäris. Eger Hudaýyň sözüne kulak asmasak, onuň kanunlaryndan lezzet almasak, Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny öwrenip öz durmuşymyzda berja etmesek, onna bir ýeliň sowurýan harpygy, samany ýaly bolýar. Saman bilşimiz ýaly köp peýdaly däldir. Ol diňe wagtlaýyn. Ol gurap ýeliň sowurýan, ýok bolup gidýän zatdyr. We Hudaýyň mukaddes ýazgylaryndan, Hudaýyň akyldarlygyndan uzakda bolan durmuş hem saman ýalydyr. Şonuň üçin mukaddes ýazgylary öwrenmemiz we Davud peýgamberden Hudaýyň sözüne bolan teşneligi öwrenmelidir. Davudyň mysalynyň biz köp zatlary öwrenip bilýäris. Davud paça bolsa da uly wezipe, ýagny baýlyga, goşuna, isleýän ähli zatlaryna eýe bolsa da, onuň lezzet alýan zady Hudaýyň özünden we onuň mukaddes ýazgylaryndan, onuň kanunlaryndan, onuň parzlaryndan. Bu sebäpden gelin Davudyň aýdyk geçen
Mukaddes yazgılar hakynda, Hudaýyň sözü hakynda aýdan mezmurlardaky akyldarlyk sözleri netijesinde özümizde hem mysal alalyň, sapak alalyň. İlki bilen Dawuddan öwrenmeli zat, Dawudda Hudaýyň sözüne olan teşnelik vardy. Rabbin sözüne olan teşnelik gaty wajypdyr. Eger bizde hakykatdan da batlylyk islesek, biziň kalbymyzda Hudaýyň sözüne olan teşnelik bizde bolmalydyr. Ýa-da şol teşneligi biz islemeliriz. Ýaşap, sözüňi saklap bilerim ýaly. Sen bendeňe et jomartlygy, kanunyň ajaýyplygyny görerim ýaly. Sen aç meniň gözlerimi. Men bir gelmişek ýeriň ýüzüne, öz tawşyryklaryny gizlememenden, adalatly hökümlerine bolan küýsegim, el mydama pagyş para edýär meniň ýüregim. Serediň näme diýär? Şu taýda biz Dawudyň teşneligini görýäs. Ýagny ol Hudaýyň sözüne teşne, onuň hakikatyna teşne. 40-njy aýatda da şeýle diýär: "Jan tenden küýseýärin buyruklaryny. Öz dogrulygyňda maňa ber ýaşaýşy." Serediň Dawud başga zatlary teşne bolup bilerdi. Dawud başga zatlary gözläp bilerdi. Emma Dawudyň teşneligi Hudaýyň kanunlaryna, Hudaýyň parzlaryna, Hudaýyň mukaddes ýazgylaryna. Bu sebäpden ol 1-nji mezmurda da şeýle diýipdi: "Giýje gündüz Hudaýyň kanunlary hakynda oýlanýan adam batlydyr." Ýadyňyzda bolsa İsa Mesih hem näme diýipdi? Mattanyň hoş habar 5-nji bab 6-njy aýatda "Dogrulyga ajygyp susanlar batlydyr. Çünki olar doýup ganarlar" diýipdi. Ýagny eger insan hakykatdan hem Hudaýyň dogrulygyny, Hudaýyň hakykatyny gözleýän bolsa, ruhy zatlara bolan küýsegi bolsa, şolara teşnelik edýän bolsa, olar bize Hudaýyň sözü, olary bize Hudaýyň sözü aýan edýär. Şonuň üçin Hudaýyň sözüne teşneligi biz Dawuddan öwrenmeliriz. İkinji bir öwrenmeli zadymyz, Dawud hemişe de Hudaýyň sözünden lezzet alýardy. Başga zatlardan näl, keypi sapany başga zatlardan näle, Hudaýyň hakykatlarynyň gözleýärdi. 118-nji mezmurda Dawudyň lezzet alşy barada, ýagny Hudaýyň sözü bilen keyplenişi barada mezmur 118-nji bab 24-nji aýatda serediň näme diýär? "Seniň düzgünleriň keypi kökligim, olar meniň geňeşdarlarym." Başga bir aýatda 35-nji aýatda da şeýle diýär serediň: "Tawşyryklaryň ýolundan sen meni ýöret. Çünki men olardan alýaryn lezzet." 47-nji aýatda da Dawudyň nähili Hudaýyň sözünden lezzet alşy barada şeýle diýilýär: "Seniň tawşyryklaryňdan lezzet alýaryn. Çünki olary men söýýändirin. Tawşyryklaryňy söýüp, olara tarap ellerimi gerýärin. Parzlaryň barada oýa batýaryn." Nähili ajaýyp sözler. Ýagny Dawud Hudaýyň sözünden keyplenni. Hudaýyň hakykatlarynyň, wadalaryndan keyplenni. Şonuň üçin biziň hem eger hakykatdan bagtly bolmak istesek, onda Hudaýyň sözünden lezzet almaly we onuň hakykatlary esasynda ýaşamalydyrys. Ondan başga da Hudaýyň sözü Dawudyň durmuşynda iň gymmatlydy. 14-nji aýatda 118-nji mezmurda Dawud Hudaýyň sözüniň gymmaty hakynda şeýle diýär: "Seniň düzgünleriňden lezzet alýaryn. Göýe ähli baýlyga eýe bolan ýaly bolýaryn." Serediň nähili ajaýyp sözler. 72-nji aýatda da Dawud Hudaýyň sözüniň hatda altyn kümüşden hem gymmatlygy hakynda şeýle diýär. 72-nji aýat: "Seniň agzyňdan sözlän kanunyň maňa müňlerçe altyn kümüşden hem gowudur" diýär. Ýagny Dawud üçin altyn kümüş, köşk ýa-da awray, özüniň paçalygy, beýik belli paçalygy däl, Hudaýyň sözü, Hudaýyň özü we onuň pikirleri, onuň maksady, onuň kanunlary, onuň parzlary Dawud üçin gaty wajypdy. Şonuň üçin ol Rabbiň sözü meniň aýaklaryma çıra diýdi. Ýagtylyk diýdi. Çünki Dawudyň köp günälerden halas bolmak üçin hem Hudaýyň sözü ona ýardam etdi. Ýagny köp günälerden
uzakta durmağa hem Hudaýyň sözü ýardam etdi. Diňe bir ol däl, Dawud öz durmuşyna gaty köp kynçylyklary hem gördü. Ýagny izarlanmalary da, yamanlyklary da, her hili günäli zatlara da ol durmuşyna yüzbeýüz boldy. Emma şolardan hem yeňişli ýaşamaga oňa näme kömek etdi? Hudaýyň mukaddes ýazgylary, Hudaýyň kanunlary, onuň parzlary, Hudaýyň Dawud hakynda we onuň halky hakynda bolan wa'dalary, gelejege olan umytly wesiýetleri we wa'dalary Dawuda ýardam etdi. Üstünlükli ýaşamaga. Şonuň üçin biz hem durmuşymyzda kynçylyklardan geçmek islesäk, üstünlükli ýaşamak islesäk we Hudaýyň isleýän, bagtly, Hudaýyň halayan, Hudaýyň kalbyndaky ýüregine ýakyn adam bolmak islesäk, onda Hudaýyň mukaddes ýazgylaryna olan teşnelik, olary öwrenip, olardan lezzet alyp ýaşamaga olan küýsek we isleg hemişe bizde bolmalydyr. Diňe bul hem däl, öwrenen zatlanmady durmuşymyzda berja edip ýaşasak, olary hakykatdan ýerine ýetirsek, Hudaýa boyun bolsak we onuň adyny şöhratlandyrsak, şonna hakyky batlylyga, Hudaýyň isleýän ajaýyp durmuşyna eýe bolup bilersiz. Ondan başga da hiç bir insan öz-özüne Hudaýyň sözüne olan teşneligi öz-özünden çykaryp bilmeýär. Ya da Hudaýyň öňünde dogry bolup bilmeýär. Bu sebäpden çünki biziň günälerimiz muňa päsgel berýär. Şonuň üçin bize Hudaýyň diri sözü İsa Mesih gerektir. Ol yer ýüzüne geldi. Biziň günälerimizi öz üstüne alyp bize dogrulygy berdi. Ona iman eden, onu kabul eden Hudaýyň mukaddes ruhundan dolup, şondan sonra Hudaýyň sözüne olan ona teşnelik bolar. Bu sebäpden İsa Mesih'e günälerin bağışlanmagy üçin iman etmelisin. Çünki İsa Mesih bizi günälerimizden temizläp bilýär. Çünki ol Hudaýyň diri sözüdür, gudratly sözüdür. Ona iman eden halas bolar we ona iman edenne Hudaýyň sözünden lezzet almaklyga, teşneligi we islegi bolar. Bu sebäpden gadyrdan illeşlem. Eger İsa Mesih'e iman etmedik bolsaňyz, ona iman edin we onuň hakykat sözü bilen halas bolun. Çünki İsa Mesih näme dedi? Men yol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. İsa Mesih Hudaýyň diri sözüdür. Ol bize ýaşaýyş berer. Gadyrdan imanly doganym. Gel sen hem, her birimiz hem Hudaýyň sözüne, onuň hakykatlaryna teşne bolup, ondan lezzet alyp, olary berja edip, Hudaýyň sözüni söýüp ýaşalyň. Goý Rabbimiz bu işde, bu ýaşaýyşda bize pata bersin. Amin.